Türkmenistanyň raýatynyň biometrik pasportynyň hereket ediş möhletini daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalaryna uzaltmagyň tertibi tasdiklanyldy. Bu barada hökümetçi Türkmen portal.com neşri Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň hukuk maglumatlary merkezine salgylanyp habar berýär. O 5-nji ýylda Türkmenistanyň Migrasiýa Gurulunyň Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi bilen birlikde kabul eden tertipnamasyna laýyklykda biometrik pasportynyň möhleti 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwary bilen 2022-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygyna tamamlanan ýa-da tamamlanýan raýatlar daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynyň üstü bilen öz pasportlarynyň möhletini 2022-nji ýylyň 31-nji dekabrına çenli uzaldyp bilýärler. Munyň üçin raýatlar öz ýaşaýan ýurtlaryna türkmen wekilhanalaryny arza bilen ýüz tutup bilýärler. Eger dolar öz ýaşaýan ýurtlaryna türkmen wekilhanasy ýok bolsa, ýakynak türkmen wekilhanalaryna ýüz tutup bilýärler. Resminama laýyklykda biometrik pasportynyň hereket ediş möhletini uzaltmak isleýän raýatlardan pasportyň asyl nusgasy, pasportyň göçürme nusgasy we 3-4 ýa-da 4-5lik ölçegde fotosurat hemde arza sorulýar. Maglumatda aýdylmagyna görä wekilhana raýatyň pasportynyň 46-njy we 47-nji sahypalaryna onuň möhletiniň 2022-nji ýylyň 31-nji dekabra çenli uzaldylanlygy barada belli edýär. Hemde QR kod ýerleşdirýär. Tertipnama bu hyzmatlaryň tölegisi damala asyrylýanyny aýdýar. Galiberde täze düzgüne görä daşary ýurtlarda ýaşaýan raýatlar öz ýaşaýan ýurtlaryna türkmen wekilhanalaryna ýörüýte baryp ýa-da sorulýan resminamalary poçta üstü bilen türkmen wekilhanasyna uğratmak arkaly pasportynyň möhletini uzaldyp bilýär. Poçta tölegleri ardaçynyň üstüne ýüklenýär. Ýöne pasporta ýerleşdirilýän ýörüýte belligiň hemde QR kodunyň özge ýurtlary wiza almak üçin ýeterliktigi ýa-da däldigi ma'lum edilmeýär. Mundan ozal türkmen kanunçylygy daşary ýurtlarda diňe hemişelik ýaşaýan türkmenistanyň raýatlaryň türkmen wekilhanalarynyň üstü bilen biometrik pasportlaryny çalışmagyna ruhsat berýärdi. Kanunçylyk daşary ýurtda wagtlaryň ýaşaýan raýatlar üçin şeýle mümkinçiligi hödürlemeýärdi. Ýöne keseki ýurtda ýaşaýan türkmenistanyň en çemesi iş ýüzünde bu kanunçylygyň netijesiz bolanyny aýdýardylar. Pasportlar 2022-nji ýylyň 31-nji dekabrına çenli uzaltmagyň täze tertibi daşary ýurtlarda hemişelik ýa-da wagtlaryň esasy ýaşaýan raýatlary öz içine alýar. Türkmenistan öz raýatlary üçin daşary ýurt wekilhanalarynyň üstü bilen pasportlaryň çalışylmagyna mümkinçilik töretmeýän ýurtlaryň hataryndadyr. Daşary ýurtlarda ýaşaýan Türkmenistan raýatlary en çeme ýyl bäri özleriniň biometrik pasportlarynyň hereket ediş möhletini uzaldyrmagy bilen bagly kynçylyklary başdan geçirip gelýärdi. Mundan ozal daşary ýurtlardaky türkmen raýatlary özleriniň biometrik pasportlarynyň möhletini öz ýaşaýan ýurtlaryna türkmen wekilhanalaryna uzaldyp bilmeýärdi. Türkmenistanyň bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklary köp sany türkmenistanlynyň eklenç gözlegine ýa-da başga sebäpler bilen daşary ýurtlara çykmagyna alyp geldi. Özge ýurtda pasport möhleti bolan raýatlar öz ýaşaýan ýurtlaryny resminamalar bilen bagly durly kynçylyklara şol sany bir kanun ýaşamagy sebäp boldy. Bular barada Azatlyk Radiosy ýygyderli habar berip gelýär. Türkmenistanyň hökümeti köp ýyllyklaryň dowamyna öz raýatlarynyň pasport kynçylyklaryna çäre hödürlemän gelýärdi.